ady nämedir? Ibn Sinaň musulmanlygynyň mordunda kimden delil äkeldi? Allama Molla Ali Karydan delil äkeldi. Ussat ýolma. Emma ussat mufti, ussat Gurbanpur Allama kimden delil äkeldi şu? Ady ýadyma düşmeýär. Ýöne dereje ilmisi beter ýokarrakdy. Şondan delil äkeldi. Ussat ýolma ahyrda näme diýdi? Baba diýdi, dogry diýdi seniň diýýäniň ussat Gurbanpur seniň diýeniň delili e, güýçli güýçlüräk diýdi. Ýöne aýtjak bolýan diýdi, meniň hem diýip oturan adamym diýdi, bir hemintori adam däl diýdi. Ýani bizim hem diýip oturan adamymyzyň yzynda bir delil ýatyr diýdi. Dogry delili senede e, zeýif diýdi. Ýöne bizki hem yzynda e, delil ýatyr diýdi. Bizki hem şuny ýaly kyn, bizki zeýif däl elhamdülillah. Kullu ulema Misr täýid edip otyr. Taryhy fetwa hem sizde septembra bis bis diýek. Täsi hem şu fetwa e, temdit bolupdyr. Ýöne bir gürrüň bar, oýam şuky, elen şuny aýdaýyn. E, oýam şuky, Allah mufti Muhammed Behit Hanefi munuň näçe ýyl mundan ozal owal aýdypdy. Ki bu fetwany täseläpdirler, çon kän adamlar dogry däl, dogry däl diýipdirler. Ýene hem e, berresi edipdirler, ýene hem şu fetwany beripdirler. Jan, bu hem bizim delilimizden. Boldum Nebitjan. Aw aýdy. Ýa berýän bir zat aýdayım men. Aýt aýt ýa taksir sen diýdiň ki bir delil äkel ki şu eksin sallaýaňyz dogry diýdiň menem delil äkeldim ki eksi dogry kim diýe danışga el eser mesr ki nisfi kulli musulman aý jahan şoňa muktada aýdyber. Hatta pygamber pygamber indi şu zady eksi tike tike edip ýere düşäpdir hulasyp ýene bir zat edipdir. Indi men on bilen zat bolmaz. Indi Begzerim bu zatlarda. Diňlemediň meni, wala näme diýek bu taýda diýem. Göze indi okydym ki, gözledim. Suwaryň gürrüňi diýe, müjessemäň gürrüňi bilen fark edýär diýe. Men on bilen göze indi men näme? Göze şumat wezýeti jamany görýäň näme, Nebitjan? Hawa, hawa. Bir bende hudaly bar, iýjek çöregi gaýgy şumat. Dogry dämi? Ol gün daruhana bardym, bir är heleý gelipdir, elinde oglanjygy meriz. 30 müň tümen daru almana puly ýok. Hop. Hawa. 30 müň tümen pul tapman. Hawa. Bäs işim ýok. Indi jur boldy gitdi. Hop. Indi bäsine o taýýar. Diýjek bolýan, indi ýok, hop, işim ýok-da, men bir zat aýtjak. Fakat ýöne gat etme. Haýyşam men bir zat aýtjak. Bir aýdanlaryňy dogrular. Hop, ony dogrular. Indi sen aýtdyň. Men de şuny zat etdim. Oglanlara korkudan sen deliliň deliliňi men ýok, özi deliliň geçmäýdi. Äwel şony dogrular. Sen şuma delil delil aýtdyň diýeňde dogry däl. Men indi şony zat etdim, işdi goýardym. Diýeňde men delil etgeli otyryn. Jogap sen delil etgeli diýeň. Men delil etdim. Başga bähse geçmedi. Sen şuny owal dogrular. Hop, delil ekeldiň-de, indi aýtdyň, hop. Deliliň aýtdyň-da, dogry däl. Men ahullara korkuzyp soraşan, aga şu delil dogrumy? Şu jaýyzmy diýen. Dogrumy näme, dogan? Men saňa diýip otyryn, saýta Jamiýa el-Eser Mesr diýip otyryn. Darul Iftaý Mesriň içinde men şu matlam ine. Darul Iftaý Mesr şu dogan. Ýok, men işim ýok, men tanymaýan olary. Men tanyýan ahunym şada men ola tanyýan ahunym. Men tanyýan ahunym on Jabir ahun ma kümmediň ymam jumgazy. Ebu Bekr ahun ma ymam jumga Nizamabad. Hulasa şu ahunlardan soraşan eger dogrymy diýýär. Ýokary ha. Biralla olardan ýokary ha. Men o keşweriň ady bilen işim ýok. Men öz keşwerimde, öz kümmedimde ahunym bar. Olaryň zady meňe ýaramaýar ki. Dogry dälmi? Men soramaly bolýan, öz ahunymdan soramaly bolýan. Olaryň zady meňe ýaramaýar ki. Özde bir zat diýen dogan. Sen sen hakyň bir zat ýüregimden ýaý Ismailjan. Sen owal men bilen biraz gatyragam gürrüň edipdiň-de. Olarlar ýürekden kelleden geçirgen. Ýöne bir zat diýeýin saňa. Sen çyndan hakyň yzyndamy? Hudaýy. Men hakyň yzynda bolsam diýýän-de. Delil eger eşitseň, eger delil eşitseň, toba diýeňmi? O göze, şumat göze, sen şumat göze, Nebit. Şunu eşitseň toba diýeňmi? Aý, aý Nebit. Göze, men seň deliliň bilen şumat zat etmerin ki, men ahunymdan sor, ahunlardan soraryn-da. Men sen aýtdym diýip, men, aga men şumat bilmeýän, sen aýdy, on däne erebi keplemeňe men zat bilmäni. Seň zadyň deliliň bilen aga men toba etdim. Seňki dogrumyşdyk diýeýinmi? Başarmaryn ki. Sen şumat deliliň aýtdyň. Men ahunlardan Dur göreýin näme diýipdir. Bir ders dur näme aýdypdyr göreýin. Awwelen işun Muhammed Behit Hanefi nist ve yek Şafii esen. Dowomen metni Arabi şo bezar istori sewomen in nazar şahsiye ne fetva. Ba delil az imam mezheb ya tabakat fukaha yani kamilen cahilane şahsi ino bu unvan fetva onem der mezheb Hanefi. Doganjygym, näme aýdyp otyryň? Agaý Mahur ki Ebu Muhammede faiz bolgun. Näme aýdyp otyryň? Jami Darul Eser mis Darul Iftaý Misr ýazykly üstünde. Allam Mufti Muhammed Behit Hanefi şu fitwany owal berdi. Şu saýtyň içinde men aýlandym elan, fakat şu saýt şu fitwany tapyp bildim. Sen git özüň aýlan. Şony tap birleşse. Allah mufti Muhammed Bakyt Hanefiň men e, şu fetwasyny şu saýtyň içinde gördüm diýip, hazır kasam üçin bir näçe aýlansaň tapylýar, muşkili ýok. Şu alam şu Darul Iftaý Müsürde. Dogry dälmi? Darul Iftaý Müsür şu gürrüň aýdyp otyr. Darul Iftaý Müsür bir Şafeýleňkimi? Allah mufti Muhammed Bakyt Hanefi mege Şafeými? Hanefi diýip aýdynla atmady. Mufti Muhammed Bakyt Hanefi. Şu Fatwa berip otyr. Näme aýtjak bolýaň sen? A sen dur şu maňa birleşe men şony bir search edeýin. Tapýan Nebit men bir aýtjak zadym aýdaýyn, bir men gijä galýan, beter giç boldy. Näme aýtjak bolýaň? Ertir namaza durmaly. Näme aýtjak? Özi şumat, özi şumat şu wezýeti jamiýe bilen bir entek millet çörek iýjek çöregi-de gaýgy. Şumat biz sadaka diýek, Ýa ýene bir zat mowluthany diýek, dogry dälmi? Şula şu şu wezýetde hiç haýsy gerek däl. Men indi o mowlud aýtdyrýan, gelip hemme zady öýe dökýän baý adamlary çagyryp iýdirýän. Emme şo mowludyň berjek sadakamy, dökjek zadymy bir däne garyp ýa dul dul heleýe Ýetim oglanlara şony zat etmäni bir däne hanabada garyp hanabada äkitip bersem gowumy ýa öýümde gelip mowlud aýtdyryp baý adamlar iýdirip zat edip müň dänede gyýbat etdirip öýümde O hiç şo zatlar etdirsem gowumy? Bir nefer şon dogry zat her kim edesi gelse edýär edesi gelmese etmeýär. Sen başarmaýaň bir zadyň dogrudygy şumat şo şoň içinde esraf bolup duran zady näzire dogry bolýar? Jogabyny näzire dogry Alan dogry özümdenem jogabyňy bermeýin. Özümdenem jogabyňy bermeýin. Hanefi mezhepden Allama Mufti Muhammed Kasym Nanatuý rahmetullahi aleyh Diýubendiň muessesi näme aýdýar? Aýdýar ki, eger diýe bir nefer diýe, diňle gowatda gepimi. Eger bir nefer diýe, e, gelip diýe, e, bir meseläň dogry däldigini diýe. E, gelip aga içinde meselen merdumuň salahyna däl, merdumo bu falan bolýar diýip dogry däl diýjek bolsa diýe, yzyndan mesel gelýär. Meselen samae mowta, eý merdumuň salahyna däl, muny dogry diýäýil diýse diýe, Meselem, merdumyň salahyna däl, samawa uta dogry eş, dogrudyr, mert ölüle eşje diýsek diýe, merdum kej fähmim bolar, fylan bolar diýseň diýe, muňa ýehud syfatlyk diýgele diýe. Düşündirip bilýänmi? Ol bir zady ki şerigat halala, halal eýlam edipdir. Şon bir nefer bir ýerde imkany bar iştiba etsin, bir ýerde imkany bar israf etsin, başarmaýak şo işi iştiba diýäýeli diýe. Zamany ki şu emr Yslamyň içinde jaýyz dälmi diýe, Allatagala şony halal edipdir dälmi diýe. Başarmaýak şony haram etmäni diýe. Her kim şu iş etse şoňa şol adam ýehud syfatdyr diýe. Men diýmeýin Allaha gasam Allah mufti Kasym Nantuý diýe. Allatagala Allatagala esrafy halal diýýärmi? Allatagala. Dogan arak içip arak içip namaz okymak dogry zatmy näme? Dogry zat däl. Onda näme içip namazam okymaýyn. Şol bir nefer imkany bar arak içip namaz okysyn. Ha? Imkany bar ki. Şol imkany bar namaz okymaýyn, ne? Dogry däl, namaz okym, namaz okymaýyn diýäýli. Maslahatmy? Araly tutýala taraf araly tutup agzyny açyp ýaradaýyň içinde arak içi. Gelip diýeli, merdum indi bir iş etmäň. Indi arazda arak tutmaň. E sen araza ýok, näme içip? Içinde bir nefer aýdym aýdyrýar, aýdym aldyryp geçýär, arak içýär. Şon bir zat dogry iş we halal iş, şonuň içinde bir nefer iştiba iş enjam berýär. Hemmejik merdum şony iştiba etmeli. Hop bir nefer şony dogry suratda enjam berýär. Ne içinde israf edýär, ne zat edýär, gowy suratda bergüzar edýär. Şumat bir men şumat bolýa, dädemiň sadakasy. Aga şumat men şony bişirip sadaka bersem gowumy ýa bir däne hanawada tapman oty, şoňa äkidip bersem kabul bolýamy? Haýsy biri gowy kabul bolýar şoň? Ikisi hem kabul bolýar. Ikisi hem kabul bolýar. Haýsy biri gowy kabul bolýar? Getir. O diýdi merdum öýüme baý. Bolýar, baý adamlary ýitirsem kabul bolýarmy ýa ýetim adama öýde çörek tapman oturan adama bersem kabul bolýar. Sen git ýetime ber. Sen git ýetime ber. Sen git ýetime ber. Menem gidip ýetime berýin. Ýöne bir nefer eger gelip şu işi etse, biz öňüne geçip bilmeýik. Iştiba diýip bilmeýik. Öňüne geçip bilmeýik. Näme diýip öňüne şumat ahunla, ahunla bir däne ahun şol işi etse, Aga, Mowlut hany etjegiňizi, garyp-gasary gözläň. Sadaka berjegiňizi, aýy, ýyly, on ýyl geçipdir, on bäş ýyl geçipdir dädesiniň ölenden, ejesiniň atasy ölenden. Şoňa berjek öýde bişir, öýde, öýde bişirjegiňi garyp-gasara ber diýse, etmerlem millet. Doganym, On däne ahun gelip yzynda dursa, şo işi etsele gowy dälmi, şol iş gowy bolmaýarmy? Hop, Mowlut hany okyýaga, içinde taam bişirýek, dogrymy? Mowlydy okudýak, taam äkidip garyplara berýek. Taam mowlydymda okudýak, taam äkidip garyplara berýek. Haýsy bir E, muşkil garyba berdi? Nebit. Hoý iş. Nebit haýsy bir garyba berýär? Hop, bejangeňki gelip küllen dogry däl diýäýli. Indi gulak as, bejanki küllen gelip dogry däl diýäýli. Şuny diýsek gowrak dälmi? Merdum, Mowlut hany dogry da, içine taam bişirýäň. Resmi jogap. Resmi diýäýin. Mowlut hany kollen dogry. Meň nezerime alsaň kollen dogry diýeýin. Mowlut hany kollen dogry. Men diýen şu taama diýene de. Şu wezýetde etmek dogry däl-de. Taama gidip garyplara bereýli. Taamy bişirip bermelimi? O bir däne bende hodak çyglaýyn, puluny äkidip bersele, şoň derdine nagat jeba bolýa. Derman bolýa şo bende hodak. Şony näme görüň şuman ahulla aýtmaýa şony. Zaman derdi ahullaň eline şundan çürim ýanylýa. Ahullaň şundan çürim ehtiram gaçyp barýa. Weze biz şuny diýmeli. Biz şol ýanak şol ýanak merasimler bolanda ahullaň jübüsine zat girýär, menfaati bolýar. Şoň hatyryna ahullamyz menfaatini geçip bilmeýär. Diýdiň indi dur jogabyny alda. Bu kefi hem diýme. Bu kefi hem diýme. Dur kefime indi men jogabyňy bereýin. Doganym sen älän gelip kullen mowludy red etmäň ýerine şu kefi diý. Ýa-da içine taam bişirýäňä. Dogry, ýylda bir defe. Näme etsen, ýylda bir defe men red etmeýän. Hany delil nirde? Deliliň nirde ýylda bir defe diýip? Delilim äl eken göze. Emma göze delilim ä aýdaýyn. Ymam Jumga Gombet Jabir ahun. Ýylda bir defe diýýär. El çek. Namaz Baba men Allamy mufti. Namaz Jumga Allamy molla Ali Kari. Göze diňle. Diňle. Allamy bir defe diýýär. Göze aýda ýylda bir defe diýýär. Sen diýip oturanyň bir näçe. Ymam Jumga hemmesi. Seniň diýip oturanyň hemmejigi bir obaň, bobaň ahullary, meniň diýip oturanyň Molla Ali Kary, diňle gepimi. Dur jogap dur jogabyňy ber. Dur jogabyňy ber. Dur jogabyňy jogabyňy bereýinmi? Ijaza berýäňmi? Dur jogabyňy bereýin. Allama Molla Ali Kary rahmetullahi aleý Adam iki sen şu Ahulla iki diýen kitap okypdyrlar diýen kimiň kitabyny okypdyrlar? Molla Ali Karyň kitabyny okypdyrlar. Molla Ali Kary Mejmuatur Risalynyň içinde şiş jeldi. Şonuň jeldi çarymynyň içinde bir däl risalasy bar El Mewlider Rawi fil Mewliden Nebewi diýip. Içinde näme aýdýar? Kulle ýewme mewlidin diýýär. Her bir gün mewliddir diýýär. Bir baş bir fakat bir güne şuna ihtisas bermeli däl diýýär içinde. Sefeý heştady penjinde gelişdi batmasam aýdyp Ony ony şunu bir güne ony şo şo sen hadis Ijaza bermeýäňmi? diýen. O gün Hadis däl. Hudaýyň hemme güni ýagşy diýe. Ýok. Onun bilen zat edip bolmaýar delalet. Kulle ýewme Hudaýyň hemme mewlid. güni hoşluk aýdyň. Dogan mew kulle ýewme mewlidin. Nirde diýe şuny bilýäňmi? Her bir fela ba'sa bi ilhaqihi diýe. Näme fela ba'sa bi ilhaqihi? Her bir şey ki mubah bolsa mewlid mewlid nebiň içine içine gotuşdyryp bilýek diýe. Ýöne näme ýyl şunuň ýylyndan diýe ha. Ýylyndan ama diýe kulle ýewme mewlidin diýe. Her bir gün diýe biziň hemmejik günlerimiz baýt Resul Ekrem mewlidin nebisi bolmaly diýe. Bir güne ihtisas tapmaly däl diýe. Düşündirip bilýärmi? Men aýtmaýyn, Her Molla gün Ali sen Kary diýe. pygamber Sen ýeň ýatlaýaň, plan, ýürejiňde sen ýeň ýatlaýaň. plan ahun ýeň plan Ýüregiňden imam jumga, ýatlap plan imam gelýäň. jumga. Plan imam jumga, plan imam jumga diýen, men saňa imam jumgadan getirmeýin. Bir adam iki külli musulman aýdan ýaly kabul Öyle, edýär. şumat men Külli imam Hanefi jumga mezhepler diý, men şonuň şumat şu üstünde imam ýörüýärler men jumga diýip diýen. otyryn. Ay Düşündirip Nebitjan, bilýänmi? men şumat imam men şumat imam jumga diýen. Hemmesi şumat şu dersleri okaýanlar-da, şu kitapdan Şu aýtýarlar-da, seniň ana bir gün diýip ýylda oturan diýe. ahunyň ýardan takydan Hemme kän okypdyr. Eger ba onda seniň diýişiň ýanak boljak bolsa Şu bu ýardan ahuny o ahuna gitjek bolsa Nirden takyşy. getirýär ony? Her Ejazet günde ber. diýe. Ole, her günde näzire zat etmeli. Delil et gelip otyryn. El Mewrid er-Rewi fil Mewrid en-Nebewi. Risale-i Şesli-Çar, Jildi Çarymy Mejmuat-y Risale Allama Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh. E, şu şonuň içinde Sefeý haştada penjinde aýdýar. E, näme diýe her bir şey ki mubah bolsa diýe fela bäse bil haqi. Şonuň ilhak bolmagy Mewlid en-Nebiň içinde diýe hiç bir irady ýok diýe. Ýygymdan hem aýdýar. Kulle ýewme mewlidin diýe. Men Ey baba aýtmaýyn. şu Allah Molla şu Ali Kary Türkmen diýe. sähradäki kullen munkeratda, kullen Patyşa sabit et. şey Türkmen Men saňa sähradäkiler. men saňa men saňa Men sabit buşluk edeyim mi? berýän. Saňa sa- sabit et. Men sabit edeyim mi? Meniň Ben tutan buşluk Mewlid berjek sana. hanym, men bilen Ben Ýarjan Taksyryň buşluk tutan berjek. mewlidimiz. Sen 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 sabit et. Mewlidin Nebiň morduna sabit et. Mewlid Mewlid hanyň içinde taam meýetli taam bagşy Öyle. taam berýek. Hanefi mesele görä däl. Ejazat ber kesme aýdaýyn, ondan soň sen kesme aýt. Hatta men sabit Taam edeyim berýek. sana. Bedek badygyny içinde näme badygyny aýdayım. Kesme aýdaýyn. Aýt. Weli sen elen awwel awwel sen sabit et Hanefi mezhebiň içinde Men sabit edeyim. bir delilimiz delil kesme aýdaýyn indi durdy. Türkmen sährada Meselem taam men sabit edeyim. Bolup Şimdi duranlar. cevap ver, kesme aýdaýyn. Meselem biz şu taam berýek Mewlidun Nebiň içinde de. Taam berýek şu dogry däldigini şony sabit et. Ýa meselem Neçina min hawiye diýek. Sen şony sabit et şu Neçina min hawiye diýmeklik dogry däl. Ýa meselem şu Hanefi mezhepde ýok. Sen delil et gel külli ýewme mewlidin niýe şu maklam her gün tutýar. Şu ýok. Men Şu ýokdugyna Hanefi mezhepden delil men etgel. men Ýa kyýamy diýip, kyýamyň dogry däldigine delil etgel. Özümden delil äkelip bilmeýän. Men weli özümden delil, weli men özümden delil äkelip bilmeýän. Bedetleriň sana. Heleýle gatyşyp otyr. Haýsy bedet? Bu iştiba, muny bizem diýip. Bizem diýip iştiba. Bizem diýip iştiba, bunu bizem diýip. Dogan, sen israf iştiba. Sen göze, sen iştiba bolsa, sen ahullaň näme diýip menberinden jar çekmeýär. Aý millet, haram, haram, haram diýip näme diýip jar çekmeýär. Nämäni haram, haram diýip. Heleýleňiz, heleýleňiz gatyşdyrmaň. Ýylda bir defa heleýleňiz zat etmäň, içinde israf etmäň. Näme diýip gygyrýarlar? Näme diýip elam etmeýärler? Kabulym, muny kabulym bar. Muny kabulym bar. Şu Ahulamyz diýmeli, çälençelin. Küllen siziň edip duranyňyz sogap diýip etýäňiz, özüňize küllen günä diýip etmeli. Şondan diýip jar çekmeýär. Sen äwelinde çälençelin sen ýeň erkek bilen heleý gotuşly diýen menä göremok. Sen görem bolsaň diý. Bir ýaşda bilen görüp on. Indi dur aýdaýyn. Jogabyny bereýin men. Öýünde mowlud okutdy. Heleýli erkekle gatyşykdy. Karardy. Öz daýym. Bir şo peý salýaň. Garybeden de tutmaýan. Öz Karardy daýym. sen bir şo peý salýaň men jogabyny bereýin. Indi jogap bereýinmi? Men aýdyp otyryn, men garyban zat edemok. Öz daýym Indi dur mowlud jogabyny ýokdy. bereýin. İçinde Dogan emmesi jogabyny bereýin. gatyşdym. Gatym garym. Jogabyňy bereýin. Esraf iki dik nahar elafa galdy. Dogan jogabyňy bereýin. Ejaza berýäň. Dur jogabyňy Ijaz bereýin. Allahdan. Walla Hanefi mezhebiň içinde Mowlidun Nebiň içinde doganlar şuny gowy gulagyňyza salyň. Ýarjan takygyň meselesi şu. Mowlidun Nebiň içinde israf bolmaly däl. Mowlidun Nebiň içinde erkek bilen heleý gotuşmaly däl. Her kimem Näme şuny ýaly gygyrmaýar zatlara baýyp şony? Indi duruň jogabyny kesmäýin Emjed, indi. Emjed ahun näme diýip gygyrmaýar? Menberinden Dogan, aýtmaýar, dogan. Nebit. Şol bir muşahhas zat. Bir muşahhas zat erkek bilen heleý gotuşmaly däl. Nirde erkek bilen heleý? Hopda meni Dogan dur kesme jogap meni bereýin. meni noi bilmeýän. Allahu ekber. Nebitjan Dur meni jogabyňy noi bereýin. bilmeýän. Çäşim Meni jogabyňy noi bereýin ondan soň aýt. Biderekdigini bilmeýän. Menberinden Çäşim. gygyrmaly. Dogry. Muny dogry diýiň aga biz baş şuny gygyrmaly dogry. Dur nejazy ber ýüzüni aýdaýyn. Doganlar erkek bilen heleý gotuşmagy dogry däl Mowlidun Nebiň içinde. Mowlidun Nebiň içinde Resul Ekrem ruhy hökman hazir nazir bolýar. Biz şu matlam turýak Resul Ekrem ruhda gapdal jaşymyzda otyr şu matlam sep bersek diýip bu turýak bu dogry däl bu iştiba agyda bu bireylewileň agydasy bu bizim agydamyz däl. Ondan soň içinde israf bolmaly däl. Şony tutan adam baýat niýeti hak diýip tutmaly, Hudaý diýip tutmaly, täzime şe'nir Resul diýip tutmaly. Niýeti baýat dünýewi bolmaly däl. Muny bizem diýýäs. Yzyndan ýa meselen elfazy kufriýe bolmaly däl içinde. Içinde ýalňyş zat bolmaly däl. Ýa Allah Aýdyp otyryn-da, dur ejazy ber aýdaýyn-da. Allama Molla Ali şu kepimi nirde diýediňmi dogan berim jogabyňy bereýin. Fakat live'da live'da aýdyp otyryn. Menberde nirde diýdiler. Live Menberden Her nirde? bir şiike. Şuma sen live'dan diýip duňda meňe. Menberden aýdan ahunyňyz barmy? Ýani näme? Hemişe diýilip otyr Mowlidon. Nirde diýilip? Kim haýsy bir musul? Doganym. Nirde diýilip Men otyr? walla Bir Meselem däne, bir nefer bir däne, meselem öyle bir däne filmini kökez meňe. Menberden aga şey diýip duran bolsun, dogry däl diýip Dogan. aýdan bolsun. Ele Dogan. ýoluna çyk Öyle. kaçmaly. İsraf haram. Mowlud hanyňyz Men şu sogap diýip gepi duňyz. Haram diýip Men şu gepi aýtdym aç. bolsun menberiňizden. Men şu kefe hatda özüm näçe asuhyranyň içinde aýtdym. Şu Mowlidun Nebiň mordunda bir husus eýgabatda şuny aýtdym men. Indi dur jogabyňy bereýin özüm. Bir läs ejaza ber. Doganym, Mowlidun Nebiň içinde şu zatly bolsa küllen dogry däl. Özümizem şuny diýjek. Bizem kabul etmejek şuny ýak zatly bolanyny. Muny ýanak zat bolmaz. Içinde tagam, içinde erkek bilen heleý gotuşsyn. Bizem muny dogry bilip oturan zadymyz ýok. Ýöne bir gürrüň bar. Bejaýa inke, bäzileýki muhalyfet edýele, gelip rişeýi ursunla, gelip diýmeli, eý merdumy türkmen sähra, şuny ýanak zatlar bar içinde geliň şuny red ediň. Merduma düşündiriň Mowlidi Nebiň içinde erkek bilen heleý gotuşmasyn, israf bolmasyn. Bularlar hemme kişi diýmeli. Israf bolmaly däl, bizem israfy dogry bilmeýäs. Emma bulallaň gürrüňleri başga zat. Bulalla diýene içinde siz ýa Rasulullah diýeňiz, Nekire Mihawiýe diýeňiz, pylan diýeňiz. Bulalla iki Hanefi mezhebiň içinde esli bar. Öz ulamalary diýip otyrlar. Özleriniňki diýse işgal ýok, biz diýsek işgal bar. Ussat Ýolmaň özi diýen men diýen. El muhannet alel mufennid kabulym bar diýe. El muhannet alel mufennidiň içinde aýryk bir gün bellemeli däl diýe ki hökman. Nebi. Bir gün bellemeli däl ki diýe. Bu bilen işim ýok. Men şu bolup duran gürrüňi aýtýan. Men şu maşy bolup duran gürrüňi jamiada millet tapman no diýen. Garyp gasar millet gözlemese özümiz tapýan adamymyz şeýtir sadaka bermek lüzumy ýok. Bir däne sadaka berjegimizden diýen bir däne garyp gasaryň elini tutsak bir däne garyp Galmaýar türkmenleň içinde. Gowy iş. Entimiýe. Iştiba işde seniň diýen zadyňam gowy iş. Hop. Emma Şuňa şony näme diýip ahulla menberden gygyrmaýar aga. Sadakaňyz beýtirip bermäň, çyglaýyn bir bende huda hemsaýaň bardyr. Garyp-gasar bardyr gapdalyňda, dogan-garyndaşyň bardyr gapdalyňda. Şony bişirip bereniňden çyglaýyn äkiteweri bir derdine deva bolsun diýip aýtmaýarlar. Biziň derdimiz şo, meň derdim şo. Ahullamyz aýtmaýar, ahullamyz ehtiramdan gaçyp barýar. Men şuny şundan soň aýtdyraýyn. Muşkil şudur. Şuny bolsa, eger şu muşkil bolsa men şuny Türkmen sähra dogrulayyn, özüm dogrulayyn. Ýeke ýeke jumlalara gidip aýdyp dursa, biziň milletimiz hemmesi düşünýär, dogrulanýar, bir-birini gözleýär. Ahulla öz jübüsini gözleýär biziň ahullamyz. Doganym, gözle başga gürrüň bar elen. Bu taýda şu matlam Türkmen sähraň içinde başga bir muşkilimiz bar bizim. Oýam näme muşkil? Oýam şu muşkil ki, derwaza Aýdýalam Molidun Nebiň içinde kän zatlar zir sual ekidip otyrlar. Kän zatly dogry däl diýip bir zatlar diýeli kesen kälden kelläňi sygyşmaýar düşündirip bilýänmi? Meselen içinde siz Ýa Resulullahy gir berip otyrlar içinde gyýam edýäňiz diýeli. Bizem gyýamy dogry bilmeýik agyzy hazir nazyr bilen. Emma gyýam Allam Ajewi rahmetullahi aleýh aýdýar be hatyr täzimi şe'ni Resul dogry diýýär. Bizem delilimiz bar yzda dur. Şularla gelip gele her gün etmeli däl pylan bir zat lekin muhim däl şonuň hatyryna türkmeniň agzaly bolmalymy? Erzeşi barmy sen? Bizim bu tarapdan delilimiz bar olaryň delili bar. Ho ihtilafy näme bir sürü ulmana dogry diýipdir bir sürü ulmana egri diýipdir. Biz şu taýda eň muhim zat. Şu taý muhim zat. Gidemizde biz biz ölüp gidemizde we biz ölüp gidemizde gabryň içinden mowlutda soraşylmaýar ýene bir zatda soraşylmaýar. Ismailjan dur muhim zat. Türkmenistanda muhim däl. Weze ne biçen, mowlut bize bir İsmailjan muhim zat Turştaýyn aýdaýyn. Ara getirip duşma. Millete sadaka diýen bende huda ýetim garyp garyp gasar hemsaýa habar tapmaly gözlensin diýen. Doganym, ijaza ber. Dogalla, Türkmen sähraň dogalla. Türkmen sähradaky gyz, erkek dogallam. Men aýdan gürrüňim şu. Şu Mowlidun Nebiň içindäki bolup oturan zatla munk her bir zat ike bir külli zat aýdýan tamam bolsun. Her bir şeý ike hetdägel mubah bolmasa, mubahdan aşak bolsa Mowlidun Nebiň içine girmeklige ejazasy ýok. Biz her näme bolsun hala. Her näme ike mubah däl bolsun biz kabul etmeýik şony. Tamam wesselam. Emma dermuride Sesim gelýärmi? Amma dermory deýinki derwaga Mowlidun Nebiň bir mesele iki golla şonuň erzişi ýok ki şunda iki, iki däne türkmeniň türkmeniň özi iki deste bolsun. Şon bir siri ulamala dogry diýipdirler, bir siri ulamala dogry däl diýipdirler. Ýani bizim delilimiz bar, ulamaň delilleri bar. Pes onda iki tarapyň hem delili bar. Gelip bir-birimiziň adyny haraplamaly däl, bir-birimiziň aleyhine cephe tutmaly däl. Gelip tarap meselem menim aleyhime gelip men seni hyýabanda görsem seni pylan ederin diýip oturmaly däl. Bir-birimiziň ganyny tişine bolmaly däl şunuň hatyryna. Bir şunat muhim zat däl. Şon bir sürü ulama dogry diýipdir, bir sürü ulama iştiba diýipdir. Ikisiniň hem sylagy ýerinde, ikisiniň hem hormaty ýerinde. Iki tarapam muhterem we bizim kellämiziň üstünde ýeri bar. We bir-birini red etmeli däl. Şol meseleyi ihtilafi, muhtelifun fi. Emma bir bu mesele däl. Şuny ýaly mesail kän ki muhtelifun fi. Ki şunuň üstünde gelip derwaza merdumuň zehnini aşuft edip, merdumuň wagtyny alyp, internetini alyp, e, zindegisini azar edip ýörler. E, türkmen bilen e, gökleň bilen ýumuzy bir taraf edip, ýa meselem aşak ýaka bilen ýokary ýakany aýry edip, Kümüşdepede özüňe bir aýry jephede gurlap, men bu taýda bir aýry jephede gurlap, o taýda bir aýry jephede gurlap, türkmeniň özi bir bäş öýli. Bu bäş öýlini eger birini aýyrjak bolsaň, näme bolar onda? Betbagt biçäre bolup giderdi. Bir muhim däl meseläniň hatyryna bir-birimiziň ganyna tişne bolmaýly. Hop-da gözle şu maş şu zatlar bolup otyr. Aga sen ahun Emjit ahun bilen irtibatyň bar-da hop. Şuny haýyş etýän men agam menberden aýtsyn. Aga sadaka berip bermäň. Beriň garyp gasara, hemsaýaňa. Ol hemsaýaňda on däne garyp gasar bardyr. Hemsaýaňda ýokmy? Iki hyýaban aňryňda bardyr. Gözläň diý. Ahunlar gözläp bermesinler birje ýyl, iki ýyl. Ahunlar öz jübüsinden geçäsin. Şumat her sadaka barýaň. Baýyňky bolsalar redif otilla garypda bir däne ahun ýok. Haýyş iltimas edip otadan butadan getirýär. Näme diýip şeýle bolmaly? Ahulla puldan çürim gelýär. Öýle däl, hemmejik ahulla däl, bäzile şuny ýanak bar, ýöne hemmejik. Men madra Prokuras aýtýan Nebitjan hiç kimden de çekinim ýok, zadym ýok. Her ahun da bolsa aýtýan. Senden bir sual soraşaýyn. Senden bir sual soraşaýyn. Gözle. Sen näçe sual soraşyň jogabyny aldın. bolmaly. Biziň milletimiz bu jüre bolmaly Nebitjan. Ahunymyz menberden gygyryp dursa, etýän işleriňiz dogry diýe. Garyp gasary gözlesin diýseler, ol öýlenip bilmeýän oglanlar bar. Ol jehiziýe tapman oturan gyzlar bar. Ismailjan bir zat diýen. Şu zatlar gözlelse bardyr-a, hiç haçan türkmen hor bolmaýar. Ol ýalandan mowlud aýtdyryp, bir az sadaka berip, o zatlary etdirip berenden bardyr-a, hiç zat peýda ýokdur. Şol sadaka kabul bolmaýar. Wezde Ismailjan, bir as ýuwaşdan gürrüň edeýli. Wezde Ismailjan, seniň nezeriňden, Molidon seniň nezeriňden E sen ussat ylmyň tarafdary dämi? Ewel şuny aýt, tarafdary dämi şonuň? Men eý, wele men tarafdar diý, wele men öz wele öz daýym. diýjek bolýan ha. Men tarafdar, wele tarafdar. Men hakyň tarafdar. Her kim hak aýtsa men şoň tarafdary. Sen şonuň tarafdary dämi? Şuny aýt fakat. Ussat ylmyň tarafdary dämi? Hakyň tarafdary, ussat ýolmy dä, hakyň tarafdary. Ýani hak saňa ussat ylmy dogry dämi? Men Hakam saňa elen ussat ýolmy dogry dämi? Saňa şu makam hak şo. Berek birisi ussat ýolmadan şol. Hak aýtýar. Birisi birisi ussat ýolmadan şol Allah. Jabir ahun hak aýtýar. Jabir ahun hak aýtýar. Baba men senden başga zat soraşýan. Içinde. Aýym Şuny soraşdym. Ejaza berin. Ejaza berin gepine jogap berin. Özde sen şu ussat ýolmaň tarafdary diýeňde sen näme üçin gidip bir siri ussat ýolma diýmeýin ki ussat ýolmaý aziz. Sen şu mowlidiň üstünde ýa mesaili ihtilafyň üstündeki Bulallaňam delili bar, siziňem deliliňiz bar. Iki tarapyňam delili bar. El galdyryp duga etmeli, oklap duga etmeli. Etdi ihtiýaty zohr şoňa meňzeş zat. Taam meýet näme? Şoňa meňzeş zatlar. Ke ihtilafi Hanefi mezhebiň içinde bir siri ulamalar dogry diýipdirler, bir siri ulamalar egri diýipdirler. Hatda ussat ulamaň öz ussatlaryam şoňa näme aýdýarlar? Aýtdylar, menem özüm aýtdylar. Wagtyňyzy türkmen sähraň içinde şu ýenik yhtilafy zatlaň üstünde goýmaň, wehdetiň üstünde goýuň, agzyňyzy bir ediň. Bejaýyňki bir bidgaty däl ki türkmeni dinden çykarsyn, zatdan çykarsyn. Älän muhim terin zat ähli sünnete ittihad, wehdet. Näme üçin bir syry aýtmadyň ussat ýolmeý eziz. Bejaýyňki gelip şuny mesaly türkmen sähraň içinde diýmäň ýerine, jowallary diýip zehinlerini meşgul etmäň ýerine Bir forma değil aglymyz bir bolsun, aglymyz agly bolmasyn, özümizi bir bäşe öldürip, olanlaňam dili, olanlaňam delili bar, seniňem deliliň bar. Sen delil okýaň şuba diýip, halha o taýdanam, halha ajnebiden delil okýaň. Penşenbe-de, penşenbe, penşenbe-de men şu gürrüňi aýtdym. Penşenbe-de. Hemen penşenbe. Bizim derdimiz şodur. Bizim derdimiz şo däl. Men ama, Näme üçin? O men men amada, men wehdetde diýer, eger näme bolsa diýer, ahully menberinden gygyrsyn, men-de gygyryp durun näme diýer. Ola-da hak aýtsyn diýer. Men amada diýýär, o Hak bende Huda näme? diýýär ki, men Hak aýtdym. näme? Hak hak ýani Milleti, ussatlaryň milleti, diýen zadyny milleti, aýtsalar milleti hak. bardyr, milleti, milleti bir-biri bilen bardyr, dogan etmeli. Milleti Berekella, bir-birine dogan. arka etmeli. Mes- Milleti Bir bardyr, misal. ýere degirmeli. Şular Ahunly eger öz boljak jübüsinden bilen bolsa, ahunly iki jübüsiniň özi Dogan. öz jübüsinden geçmeli. Fakat Eger öz şu ýolda boljak jübüsini bolsa, gözlemeli, menfaatini gözlemeli. Elen Birintek weze ahunly. ussat ýolma mege şuny diýen, ussat ýolma mege şuny diýen, ussat ýolmaň diýen gepi şu ki, eý siz öwlüýaleri çagyrýaňyz, tebessür edýäňiz, näme edýäňiz, näme edýäňiz, näme edýäňiz ki hemmejigem furuat. Hakykaty mesele ýok üçin hemmejigi furuat. Men diýen şuny iki, iki tarapam delili bar diýen, weze ştaýyn aýdaýyn, ondan gep. Ştaýyn meňki diýen şuny ýaly yhtilafy mesele diýen menem delilim bar, ussat ýolmaňam delili bar. Ussat Gülmür şuny ýene yhtilafy mesalyň üstünde wagt goýup merdimiň wagtyny almasyn, zehnini meşgul etmesin, bir zat etmesin ki biz jogap bermeli bolaýly. Şol merdim gelip bize Göze. diýe, eý biz din hemme wagt ýarjan takdyryň yzyna düşedik, jogabyňyz ýokmy jogap bermegiňiz diýeli. Merdim gelip bizden soraşýaly. Bizem jogap bermeli bolýak. Ondan gelip diýeli merdimiň arasynda siz dojepeý dogotby dogurlaýyňyz diýeli. Göze, ýok, Bizem şumat, bizarymyz göze, bar Nebit. ki, sen Nebit. ussat ýolma indi Göze. şope salmady. Şumat, Bizem göze. işimiz ýok. Göze, Sen şumat, diýip bilýäňmi o şopa göze şuny? şu kitapdan göze men diýen näme diýmeli? Adamdan çekinmeýän men. Diýmeli Diýen. diýen. Hak gürrüň bolsa diýen. Şumat göze şu kitapda şoň aýtýan zadynda şo aýtýan kitapda hemmesi ba diýe. Men aýtmasam meň boýnuma diýe günä galýa diýe. Iştiba diýe. Iştiba şol bizim delilimiz bar. Aýdyp gitmeli Baba. şo. Hop. Wele Wele sen derdi galayyn. wele sen Wele şuma sen şey sen diýen. şunu ýakyn diýeň. Derdi galayyn. Wele sen elen. Wele ya wele şuma indi Wele men doganym wele bir bir ýok. nefer ferdi Ine diýen. Men bıçagyň içine jogabyňy bereýin. Ýöne şuma emde Jogabyňy da bereýin. gelip aga o da Wele şeýle sen gürrüň berip aga şular kitapda bar şu jüre şu jüre diýip ýadyndan çykman. millete gürrüň Biz beren jogap aki. berip ot. Biz jogap berip otyryk-da. Biz näme diýek şu taýda? Biz jogap berenimiz iştibadymy? Di ussat ýolmaň bir Sen däne şuma sowal wele, galan däldir Nebi, jogap bermän bolaýyn. Sen sen Ejazat gelip men jogap berýän diýeňde, sen jogabyňy biz äkitmeýärler ki, bir entek adamlar. Emjed ahun geldi. Baba, men özümden çekmemeýin ki. Eger meniň Emjed ahun bilen Wada bir işi ýok ki. Emjed ahun gelip fik älem benim agzymdan çıkan delil. Mege Emjed ahun agzyndan çykdy fark edýem. Näme diýýär? Fark edýär, näme fark etmäni? O gesme gulak as, Resul Hazreti Ali radiyallahu Hazreti Ali radiyallahu anh näme diýýär? Siz eger sahabaň ýüzüne düşen diýek diýen bolsaňyz, pygamberiň sünnetiniň ýüzünde bolýan bolsaňyz, şuny aýt gulak asmaly. La tanzur ila ma qal. Unzur la tanzur ila men qal. Unzur ila ma qal. Gözleme kim aýdyp otyr, gözle näme aýdylyp otyr diýýär Hazreti Ali radiyallahu anh. Sen gözlemeli däl kim aýdyp otyr eger sahabaň ýüzüne düşen bolsaň. Sen gözlemeli şu adam iki diýip otyr, näme agzyndan çykýar, delili muwejjeh muwejjeh dämi? Siziň ussadyňyz gelip diýipdir dämi, Hanefi mezhepde bir däne Ejazet şikes Bagyşla, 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 bagyşla. Kimden ders alypdym? Baba bagyşla diýen ussadyň däl, seniň Salak sylag ýerine ussat diýeňek däl, ussat sen şägirt däl, ussat ala. Şol ussat ýolma näçe asyr aýtdy Türkmen sähra Hanefi mezhebiň içinde bir däne delil ýok diýdi. Nidaý gaýyp dogry diýip diýdi. Delil etgelimizde näme jogap berdi bize? Bize jogap bermedi hany. Sen şundan özüň aňlap bilmeýäňmi ussat ýolmaň gepi şu murat Nidaý gaýybyň muradynyň ýalňyşdygyny. Bir däne delil ýok diýip jaýyz diýip diýdi. Biz näme delil okydyk Nidaý gaýyp Hanefi mezhebiň okan alymlar diýenini. Ha? Evet. Sen şunu özüň teşhis berip bilmeýäňmi? Men men göze men bäs o diýe ki, bäs diýen biziň ahunlarymyz memberinden elam edip durmaly agajan. Milleti arka bolmaly. Bir-birine arka etmeli. Bir-birini gözlemeli. Ol betbagt. Bolan aýymy näme? Sen sen tapmany sen bir tarapda dur. Datkak sen gözle datkak gel ertir men ol gün datkak bardym. Gel gözle näzire jawan zenanala dup. Ismail jan. Adam janyň ýanyp bardyr ha. Sen bir tarapda dur. Hälem sen näçe syry men bilen Näme diýip, bolýar, näme diýip şular bolýar? bolduň. Näme diýip, näme diýip talaplar bolýar? Ahunlarymyz biziň ahun ne? Bizim ahunlarymyz ahun ne? Derdiňi alaýyn. Doganym, biz zamany şuny ýapaklar ýetişip bilýek ki, merdimiň zehini bizim ahunlarymyz başga zada meşgul bolmasynlar. Eý, başga zat Sen diýen şuny alan dergir näme? Hon Biz gabra giremizde moludy Sen şu soraşjakmy? Hoşala Nedaýy diýemeýdi gaýyby ussat soraşyljakmy bolman. gabra Sen şuny giremizde? ussat. Muny bize ne?